Arkadalı vatanna Türkmenistan parahatçılığın ve ananışman vatan yılında bir-birige ananıp durmuşlarına ıkballarını bağlayan bu koşa juwarlarymyz Recep Mätliň Gülşadyň Bag taşamy. Ajaýyp tawaran hyzmatynda meşhur aýdymçymyz Şeýhi Şeýhiýew. Sana aydım yanmasam olmadı, yüreğim sendi günüme koymadı. Men söydüm sen bana näme diýseňdi. Biz goňşy aramyz uzak del, sana duşulum ýöne ýöredel. Uzatlyň bary ýöne ýöredel. Sen adyň mähruba haýadım emlimi, sonu selvi ýada leylimi. Göl hasga tanışaly, maýa gözel ýada nädimi. Sen adyň mähruba haýadım emlimi, sonu selvi ýada leylimi. Göl hasga tanışaly, maýa gözel ýada nädimi. Sana aydım yanmasam olmadı, yüreğim sendi günüme koymadı. Men söydüm sen bana näme diýseňdi. Biz goňşy aramyz uzak del, sana duşulum ýöne ýöredel. Uzatlyň bary ýöne ýöredel. Sen adyň mähruba haýadım emlimi, sonu selvi ýada leylimi. Göl hasga tanışaly, maýa gözel ýada nädimi. Sen adyň mähruba haýadım emlimi, sonu selvi ýada leylimi. Göl hasga tanışaly, maýa gözel ýada nädimi. Bidatine diýen mehman tomaşaşlar Recep Mätliň durmuşdy Aýgul toý mekanyna ören gyzgalaňa dowam edýär bizem şportatda arzuwlardyň diýäs. Ýasir bagtly bolsun, gelin-geliniň aýagy düşsün. Recep Mätliň daim geliniň aýagy üçin elime tam öýümizde toý tekkeleyli. Toýlar gutly bolsun. Doğancığım bagtly bol. Recep Mätliň bagtly bol. Bagtly bolun. Recep Mätliň doğru ýalyň bagtly bol. Bagtly bol. Ýegen bagtly bol. Şgal bagtly bol, guşagyna bar. Enem bagtly bol. Bagtly bolsun. Bagtly bol. Dost bagtly bol. Doğru Recep Mätliň bagtly bol. Ine görüşüňiz ýaly dawaramyzyň sebäpkärleri Recep Mätliň Gülşadyň Bag toý diýsen ajaýyp portretlara wetsap dowam edýär ýöne näl ajaýyp portretlara wetsense-de şol owadan portretlary hiç gaçan gaýtalap bolmaýar ýöne gaýtalap tomoş edip bolýar. Olam dessan videoň hyzmatyndan peýdalanyp janyňyz sag bolsun. YouTube kanalymyzda agza bolup tomoş edip like basmagy asla unutmaň. Sen adyň mähruba haýadım emlimi, sonu selvi ýada leylimi. Göl hasga tanışaly, maýa gözel ýada nädimi. Sen adyň mähruba haýadım emlimi, sonu selvi ýada leylimi. Göl hasga tanışaly, maýa gözel ýada nädimi. Ilmadama şu Nurjanowlaryň döwletli ojagyna diňe toý diýip geleleyine şuň dawaran hyzmatynda bolan aýdymçylara, sadanlara, ine aýratynam dessan, video, foto operatorlyklarına hem toý eýleriniň adyndan köp sag bolsun aýdýas. Ilmadama toýlary ulaşsyn, janyňyz sag bolsun. Hoş, sag bolun, hemişe sarykda ýaşaň. Indem öýe gaýdalýan.